Salam, men psikolog Mekan Novadow. Yine sizi hoş gördüm. Bu gelek näme hyzmat aýdy berim. 17-18 ýaşyndaky malaka sos gyýjagalanmaz. Näme diýerler ya? Vay kirli, vay zat görmedik. Şundan bidar bolupda. Onu siz tanap diýenler. Zat görmedik diýe. Ondan siz näme edip bolýar? Delirdim. Öldüm, nereden öldüm? Şunu tanıştıraysınız. Mena teke pedem yomut. Yok, men yarım yomut. Indi bolsa ýaşaýdy, aýdym aýdyşyňyzy göräýelinde. Ölüm geçer vagyt, tapdyrmasaň beýle vagyt, söýgülim mena. Sizin ýagdaýyňyz aktyň ekenim. Onu size hukman, adam etsin, dermanma, şunu aslında buzuma çalmaya, yani siz bununla 3 vaktini stakana koyup bir loşbucuk için, son olsa ayrınayn al vaktin, onu kepte işlem vaktin, son kepte geleyim.